25 aprelde Fransiyada geçirilen prezident saýlawlarynda Emmanuel Macron ikinji gezek prezidentlik wezipesine saýlanyldy. Emmanuel Macron Fransiýanyň halky tarapyndan köp islenilmese-de, ses berilişige gatnaşan 48,7 million ilatyň diňeje 18.779.641 adamyň Macrona ses berendigi, galan 13.297.760 adamyň bolsa Macronyň garşydaşy bolan Marine Le Pen'e ses berendigi görkezildi. Prezident saýlawynyň esasynda Emmanuel Macron 58,54 göterim ses alandygy, Marine Le Pen'iň bolsa 41,46 göterim ses alandygy. Netijede bolsa 44 ýaşly Emmanuel Macron ikinji gezek 5 ýyl möhleti bilen prezidentlik wezipesine saýlanyldy. Bu bolsa Fransiýanyň taryhynda ikinji gezek prezidentlik wezipesine gelen 3-nji prezident hasaplanyldy. Emmanuel Macron prezidentlik wezipesine saýlanylsa-da, emma onu islemeýän birnäçe halk tarapyndan Macronyň garşysyna protestler edildi.